Ala eşrefil enbiýai vel murselin vel evliýai vel ulemai ve şuhadai ve salihin el cemaatil muslimin el hazirin vel gaibin ecmain. Amma ba'd Esselamu aleyküm hormatly eziz möhterem musulman doganlar we öňki aýdyşymyz ýaly Allah Taalanyň eziz myhmanlary Allah Taala Etjek ybadatlarymyzy, etjek doga-dileglerimizi Öz dergahynda kabul edip, näme niýetde gelen bolsak, şu niýetimize erişdirsin. Köňlümizden näme maksat geçiren bolsak, öňinçä günämizi bagyşlasyn. Günämiz bagyşlanmasa, başyňdan äpet gitmez diýe ata-babamyz günämizi bagyşlasyn. Ondanam soň gaýtyp günäni ýanyna ýakyn eltmesin Allah Taala özi razy bolýan zatlary hemişe öňümize çykarsyn. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Indi bugün ertir Huda buýursa inşallah bugün ertir ertirim ertir juma däl ahyr. Bugün ertir Nesip etse bugün juma. Ertirem öğlen namazynda Huda buýursa mewlidimiz bar. Şoň üçin Peygamberimiz özüne degişli doglandan aýtmaly eken. Şoňa inşallah özüne degişlisinden aýdarys inşallah. Güýjümiz ýetdikinden ertirem öğlen namazynda mewlidimiz bar. Kimiň wagty bolsa gelmeli. Kimiň wagty bolsa gelmeli. Hawa. Hawa, kimiň wagty bolsa. Öýle namazynda. Öýle namazynda, Huda buýursa. Ýene bir üýtgeşik bir zadam aýtyp goýber, eý bu samsyk bu nemetde bu. Diýäýmäň ýöne, hawa, nätde bu. Kellesi bozuldymy muny diýmäň. Hawa. Hawa. Bir säl ulurak pulam bolsa, 100 manatmy, 200 manat pulam salyp gelmeli jüwe. Bir aýalyňyzdan bir alyp bir eline dakýandanmy, boýnuna dakýandanam alyp jüýüňe salyp, bäri getirip çykaryp oturmaly däl ýöne. Hä? Bolsa bir ýa bir almamy, ýa bir süýjümi, onam jüýüňe salyp gelseň bir iki sany, bir kilo däl-de, bir iki sany süýjünem jüýe salyp gelseň, inşallah Möwlütem eşitse şu zatla, hä? Getiren puluň, gyzylyň, Bereketi başgaça bolýar diýýär. Möwlüdi eşden suwdan kimde-kim içse diýýär, Fahreddin Razy rahmetullahi aleýh. Fahreddin Razyny hemmeňiz bilýäňiz ahyr, hä? Özümizde adam ahyr, 360-da ýatyr. Hä? Öňem aýdypdyk ahyr, Fahreddin Razyny ýatan ýerini, hä? 360-da o Alow pire göne baryp, Alow pire göne baryp, çep tarapyňda Depelik 40 molla ýatyr ha? Ha? Sag tarapyňda soňunyça barsaň, sag tarapyňda iň soňky kümbet kimiňki? Fahriddin Razyňky. Ana, Fahriddin Razy näme diýýär? Fahriddin Razy aýdýar, kimde kim Mewlüt eşden bir zady iýse ýa-da içse, meselem suw, ha? Inşallah suwam goýjak bolarys ertir. Mugt ýöne ony pul çykaryp oturmaly däl. Suw goýarys, gerek bolsa kim gerek bolsa alyp gidäýsin, kim gerek hak söze, kim gerek bolsa içip gitsin. Ha? Kimde kim mewlüt eşden zady iýse ýa-da içse. Ha? Mewlüt eşden suw ýa-da tagam adamyň içine girenden soň Allah Tagalaga munajat etjek diýýär. Eý Biribar, şu meni yhlas edip içen bendäňi, meni yhlas edip iýen bendäňi günasyny bagyşlamasaň, men siňjek däl diýip aýdýar diýýär. Be. Bir möwlüdiň suwy bilen, bir möwlüdiň bir kökesi bilen, bir almasy bilen günämiz geçilen bolsa, o Ondan başga näme gerek? Şoň üçin, hä? Getirip aşaka goýup oturmaň ýene getiren zatlaryňyzy, hä? Gapdaňda biri alyp goýsa teberrek edip, hä? Pul getirseň biraz puly gapdaldan teberrek bolsun diýip otursaň, gapdaldan ýuwaşja, hä? Bilmezden-de, bilmezden. Hä? Şuň ýaly bir waka bolupdyr. Şuň ýaly bir aýtyp goýbereýin arasyna ýadyma düşüp gitdi-de. Bir aýal Fransiýada bolan eken. Bir aýal aeroporta irrak barypdyr. Samolýot ahyr o. Hä? Garaşyp durmaýar, aeroporta irrak barypdyr. Wagtam bolubermändir, bolu wagt geçmän dur. Bir wagty geçireýin diýip, aeroportyň nemesini ýa kioskyndan bir magazynyndammy? Baryp bir zat alaýyn diýip, bir okumana bir zat alypdyr eline. Hawa. Eý, boş oturmaýyn diýip bir bir kökeden peçineden hem alypdyr. Gelip oturypdyr, kürsüye oturyp, hawa, kitap okap başlapdyr. Hawa. Kökeden bir alyp, ha, kökeden, peçineden bir-birden alyp, hawa. Bir mahal Gapdalynda bu oturan bir kostüm çalwarda, bir galstukda, owadan geýnen bir adam diýe, kökeden iýip otyr diýe. Ýa peşineden. Bu alsa olam bir alýar diýe. Bu ýüzüne seredip, waý waý, formaňa gara ýene neme edip otyň eý. Waý waý. Bir peşine almana güýjüň ýetmedi maňa sen. Diýip içinden, eý şonda maňa maňa ýaraşmaz şu Şu formaly adama bir zat diýsem, eý, neme pesräk adam bolanymda bir ýumruk bererin ýaly adam ekende ýöne maňa ýaraşmaýar-da diýip ýenem bu birini alsa olam biri alaýar diýip. Gepiň gysgasy, soňunda biri galypdyr. Indi näderka bu bihaýa diýip otyrdy içinden bu bihaýa indi näderka diýse, Ýanyndaky ýa kökeni alyp, soňkusyny, soňky peçeneni alyp, ikiye bölüp, oňa tutdurtdyr birini ýylgyryp. Ýa. Me iýäý diýeni ýaly etip, ýylgyryp oňa tutdurtdyr. Äý, ýüzüň diýipdir-de, ogry diýip alyp, ogry diýip alyp, iýipdir. Äý, şo, şo wagtam ses gelen, Pylanjy reýis uçýa diýip ses gelipdir. Ba turup gitipdir. Häý, diýip, içinden bir zatlar diýip, ogry seni diýip. Baryp samolýota münüp, gowy ornaşyp, ýa kitapyny yzyna okajak, ýa kioskdan alan kitapyny yzyna okajak bolup, sumkasyna elini uzatsa, kitapny alsa, içinden peçine diýip, bir paçka peçine. Oňky eken o. Oňkyny iýip oturan eken o. Eý, ogry seni diýip. Indi pahyr geçirim sorajak, bagyşla meni diýjek, indi giç ahyr. Ha, şuň ýaly bolmasyn, ha? Gapdalymyza çykaryp goýup otursak, ha? Gapdaldaky men kimka diýip jübüsine ursa, ha? Ha, bismillahirrahmanirrahim. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem degişli zatlary aýtmaly diýdik, ha? Pygamberimize degişli zatlary aýtmaly diýdik. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ve melaiketehu yusalluna alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Hakykatda şübhesiz, hakykatda şübhesiz gep boluşy mümkin däl diýe. Allah Taala we onuň perişdeleri salawat aýdarlar. Be Allah Taala we onuň perişdeleri salawat aýdarlar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün salawat aýdýar diýe. Allahumma salli ala Muhammed diýse, bir sahaba diýipdir. Siz hem özüňize özüňiz salawat aýtyp ýörmüňiz diýipdir. Ha. Ýagşy biz aýtsak zeli Allahumma salli ala Muhammed diýsek. Siz hem aga özüňize özüňiz. Ha, Allah aýdan wagtynda men aýtmaýynmy näme diýipdir. Allah aýdan wagtynda men aýtmaýynmy näme diýipdir. Ha? Näme diýdi? Innallaha şübhesiz Allah We onuň perişdeleri hem salawat aýdarlar kime? Pygambere. Ýani indi muny tefsirde kadalar bar we hemmesine güýjüm ýetenok. Ýöne baryny bir açykyny ýazdym. Eger-de Allah Taalaga degişli bolsa salawat diýen söz rehim etmekligi dileýärler. Allahdan bolsa rehim etmekligi dileýärler. Ýagny mundan maksat näme? Ýa eýýuhellezine amenu sallu aleýhi we sellimu teslima. Eý maňa iman getiren bendeler! Siz-de öz pygamberiňize salawat aýdyň we salam iberiň. Ha? Essalatu wesselamu aleýke ýa Rasulallah diýip, ha, meselem, ha? Elfu elfu salatin we elfu elfu selamin. Salam diýen sözüm bar. Hı? We salam iberiň. Siz-de oňa haýyr dileg ediň, kämil, doly, edep-ekram bilen salamlaň. Meniň ýanymda syglanany sizem sylaň diýipdir tefsirinde. Ha, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hormaty. Yhlas edip Pygamberimizi ýatlaşak bolup otyrys. Pygamberimizem metjitde ýatlaşak bolup otyrys. Bugün ertir Huda bursa inşallah. Bugün cuma günü kime eli degse Şalykar metjitinde ikindi wagty. Ikindi namazynda Şalykarda okulýar salavat. Kim eli degse Şalykara barsa bolar. Bugün Şalykarda, Cüssotda. Bir adam diýe patyşanyň huzuryna patyşanyň huzuryna indi öňki döwür bolan zat-a. Patyşanyň huzuryna bir kir geýimler bilen nalaýyk geýimler bilen giripdir. Soň Paşaň hyzmatyndaky adamlardan biri ýuwaşja ýaňkyga, Äý, oňarmandyrsyň diýipdir. Oňarmandyrsyň diýipdir. Ahyr, Heý bir patyşaň huzuryna kir geýim bilen girip bolarmy diýipdir. Aýyp dälmi diýipdir. Patyşanyň huzuryna kir geýim bilen girip bolmaýar ahyr diýipdir. Şony bir oýlansaň bolmaýarmy ahyr sen diýse, ýaňky gelen adam näme diýer? Dogry seni aýdan gepiňden bir jan bar diýipdir. Ýöne menem bir zady pikir edip gördüm diýipdir. Patyşanyň huzuryna geýim bilen, kir geýim bilen girmek Aýyp däl, patyşanyň huzuryndan kir geýim bilen çykyp gitmek aýyp diýipdir. Düşündik manysyny? Patyşanyň huzuryndan kir geýim bilen, ýyrtyk geýim bilen çykyp gitmek aýypdyr diýipdir. Kimiň huzurynda otyrys? Patyşalaryň patyşasynyň huzurynda otyrys. Patyşalaryň patyşasynyň huzuryna geldik. Hemmemizden kirimiz bar. Kirimiz nämede? Häsiýetimizde, hulkumyzda, eden günalarymyzda. Yhlas bilen geldik patyşanyň huzuryna. Çykyp gitjek wagtymyzda Allah Taala aýbymyz, ýagny içimizdäki kirlerimizni, günalarymyzni, ginelerimizni, gybatlarymyzni Allah Taala çözüp alyp galsyn, gowy-gowy häsiýetlerini giydirip goýbersin. Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dogan dädesi Kimdi? Berekella. Abdullah. Ha? Hemmemizin bilýän sahyra. Ha? Abdullah. Abdullah Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dädesi. Ana Hemmerini aýdyp otursak, öňem aýtdyk, taryha geçip gitmesin, ýetişip bolmaýar. Hawa, şoň üçin gerek ýerlerini gerek ýerlerini neme etdik? Hawa. Abdulmuttalib Abdullaň dädesi. Abdullaň dädesi Abdulmuttalib. Abdulmuttalib Ogluny öýerýän bolupdyr. Oba özüni obasyndan Kureýş tiresinden Wehb diýen kişiň Wehb diýen kişiň Olam Abdymannafyň ogly, olam Zühräniň ogly, olam Kilapyň ogly. Wehb diýen kişiniň gyzyny Emine diýen gyzy alyp beripdir. Hawa, abraýly, abraýly maşgaladan, abraýly maşgaladan. Ana Bir gün geçdi, iki gün geçdi. Näme bar? Hezreti Abdullahda Peygamberimiz dädesinde näme bar? Nur, nur bar. Peygamberimizin nuru bar. Öýlende häli nur geçenok. Nur häli geçmedi. Bu diýdik näme? Birinji günden boýnuna galyp gitmekligi hökman däl diýipdi. Taýýarlamaly. Birinji günden boýnuna galyp gitmekligi hökman däl, taýýarlamaly şu maşgalaga. Şu tertipe, bularyň tutýan tertip düzgünine. Abdullam awy gowy görýärdi, edil babalaryndan biri Ismail aleyhisselam ýaly. Ha? Ismail aleyhisselam İbrahim aleyhisselamdan dileg aldymy, gowy perzendiň bolsun diýip, bir gowuja perzent bersin diýdimi? Şo dileg bilen gelýär bu. Özünden özi däl. Dilegem gerek eken, şeýle dälmi? Ha? Dilege diňe özüň dilegiň däl, başga biriniň dilegi gerek eken. Ana awa gitdi, awdan dolanyp gelişine, awdan dolanyp gelişine, Mekgeň gyragynda adam ýaşamaýan ýerde Mekgeň gyragynda bir çadyr gördi. Ana hak söz. Bir çadyr gördi. Ýanynda bir iki hyzmatkarlar ýör. Gyragda çetde. Eý bu ýatdan gelen adamlar belkim bu myhmanlar bir zady gerek ýaragy bardyr, bir soraýyn bulardan diýip çadyryň ýanyna geldi. Şöyle hyzmat etip ýörenlerden sorady, nätip ýörüňiz bärde, siz kimler, aňry bärde diýse, biziň bibimiz bar diýdi. Seýidesi, biziň hojaýynymyz aýal diýdi, içerde diýdi. Şondan soraýyň, biz köp zady bilemizok. Ýör diýdi, ýördük. Şöyle otur diýdi, şöyle biraz wagt ýaşarys diýdi. Şoňa geldik, ýene otyrys diýdi hyzmatynda. Rugsat sorap içeri girdi. Girse, bir aýal, gymmat geýimlerde, ýaş gyz, gymmat geýimlerde, düşünikli bir ulurak ýeriň gyzy. Hä? Osun sorap başlady, bir gerek ýaragyňyz barmy, bäde nätip ýöňüz? Ahyr bir ýat ýurtda diýse, Assa ýuwaş muňa seredip ugrady. Hawa. Sen kim bolýaň, sen nireden diýdi, ýa aýal, ýa gelin, ýa gyz, ýa gelin däl-de, gyz, sen nireden diýdi. Menem şu töwereklerden diýdi. Hawa, Haşimilerden men diýdi. Hawa, Abdulmuttalip diýeniň ogly men diýdi. Adyma Abdylla diýerler diýdi. Oh! diýdi. Bä. Onda menem seni nemeňde geldim diýdi. Men diýdi, Şam ýurtunyň walisiniň, Şamyň häkiminiň gyzy men diýdi. Şam ýurtunyň häkiminiň gyzy men diýdi. Adymam Fatima diýdi. Men diýdi, Töwraty ýatdan bilýän, terjimesi bilen, terjimesi bilen Töwrany, Töwraty ýatdan bilýän diýdi. Töwratyň içinde geljek, geljekdägi, geljek habarlaram bilýän diýdi. Şondan diýdi, bir zatlary bilip aldym, saňa ýoldaş bolsam, maňa ahyretim peýdaly boljak diýdi. Gara. Töwratdan bilip aldym diýdi, saňa ýoldaş bolsam diýdi, ahyretime peýda boljak bolupdy diýdi. Hawa, pulumam ýeterlikli meň diýdi. Öz nikaňa meni alsaň diýdi. Birden özünden özi hemmem haýran bolýar dämi? Abi ýaş ýigit bolubersin, ýaş ýigit bolup birden bir pullyrak bir aýal özüni hödürlese. Ha? Hemmem birden haýran diýdi. Men diýdi, öýlenen ahyr diýdi. Aýalym bar diýdi. Aýalyň bolubersin diýdi. Ha? Aýalyň bolubersin diýdi. Men razy diýdi. Indi sen-ä razy bolarsyň, ýöne öýdäkiden rugsat almaly diýdi. Gara, şerigata gara. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, Meni ata-babalarymyň hiç haýsynda şerigatdan çykan ýeri ýokdur diýýär. Ata-babalarymyň hiç haýsynda şerigatdan çykan ýeri ýokdur diýýär. Men diýdi, bir rugsat alaýyn diýdi. Öýdäkiden alaýyn diýdi. Atam bilen maslahatlaşaýyn diýdi. E bolýa diýdi, men garaşaryn diýdi. Häli näme bar? Nury bar. Gitdi öýüne, baryp Abdulmuttalip bilen maslahatlaşdy. Eý bir adam diýdi, yhlas edip Şam ýurtundan gelen bolsa diýdi. Şam ýurtundan gel, şonça neme ädim atyp gelen bolsa diýdi. Onuň köňlüni galdyrma diýdi. Bir bir emellep neme ederse ony diýdi. Bakarsa ona bir emellep, özünde şonça puly bolsa diýdi. Sen Ämineden sora diýdi. Ana Hezreti Abdullah baryp Emineden sorady. Özüň bilýäň diýdi. Özüň bilýäň diýdi. Hawa, nikada näme diýdi? Men saňa tabşyrdym diýip söz berdi ahyr. Mundan beýle seni aýdanyň aýdan. Sen tegelek zady görkezip dörtmüş diýseň dörtmüş şo. Ak zady görkezip gara diýseň gara şo. Men ahyr sana özümi saňa tabşyrdym. Dädemem maňa aýtdy. Şony närazy etseň, sen gelip oturma diýdi. Şoň üçin seni aýdanyň diýdi. Be. Boldy. Indi giç bolup gitdi, gitmäne. Eý, giç boldy, düşünikli arýa aňrysy, hä? Är heleý boldular. Ertir turup ir bilen gitdi aňryk. Hawa, baryp rugsat sorap içeri girdi. Içeri girenden Ýa Fatyma gördi-de, dändi durdy. Wah-eý! diýdi. Wah, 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 wah diýdi. O näme wah, wah? Wah-eý diýdi. Indi maňa rugsat berseň diýdi. Men ýurduma gitsem diýdi. Men ýurdumdam, meni ýurdumdam uly-uly adamlar sawçy goýup, maňa garaşyp otyrlar diýdi. Haw. Men düşünmedim. Düýn özüň näme diýdiň? Indi bu gün e, men men rugsat berseň ýurduma gidäýin diýdi. Näme üçin? Nur gitdi. Nur ýok. Wah diýdi, giç galdym men diýdi, indi diýdi men gidibereýin diýdi. Muňa düşündirip oturmam. Ana bolan waka ana geçdi ýene Hezreti Emine'ye geleli Hezreti Abdullah Hezreti Abdullah hemmesini aýdyp otursak aýtdyk ýetişmän galýas. Hezreti Abdullah sapara gitdi. We Emine enemiziň boýnunda käbir kitaplarda 2 aýlyk, käbir kitaplarda 6 aýlyk wagtynda Daýy toparynda, dädesiniň, dädesiniň daýy toparynda, dädesiniň daýy toparynda şu tarapda Nejjar diýen tarapda dünýäden geçdi pahyr. Inne lillahi we inne ileyhi rajiun. Ana Eminem başy boş bir özi galdy. Ýöne edep Ýöne edep. Özüni adamsy aradan çykdy, ýöne göwreli bolany üçin gelin gitmedi. Hezreti Abdulmuttalyp her gün gelip habaryny alýar, her gün, her gün gelip habaryny alýar. Günlerden bir gün, günlerden bir gün habar almana gelse, Hezreti Ämine enemiz gorkup ýüzi agaryp gidipdir. O näme boldy, näme boldy, näme boldy sen kesellediňmi ýa? Diýse, bugün bir adam geldi diýdi. Gapy aňyrda, gapysyz ýerden girip geliberdi diýipdir. Düşünikli ahyr, ha? Gapy aňyrda, gapysyz ýerden girip geliberdi diýipdir. Bugün bu dünýäniň döremekligine sebepçi bolan Muhammet geler diýip aýtyp gitdi. Ýuwun, artyn, gowy geýimleriňi giý diýip tabşyryp gitdi. E, men ýaman gorkdum, ýene gapysyz ýok ýerden çykdy gitdi diýipdir. Abdulmuttalybam, Eý, belki, göwresi ýakynlaşan gelin, belkim, gorkdumy, zat etdimi, gözüne göründimi, belkim, köňlüne geldimi, belki, bu düýşündäki zatmy diýip, muny köňlüni tapmak üçin, Bopdy, zeleli ýok, häzir men bararyn, o Käbe, Käbäň taňrysyna, Käbäň taňrysyna bu zatlaryň hemmesini aýdyp, Käbäň taňrysyndan soraryn, sen gysynma diýipdir. Käbäniň taňrysyna aýdaryn, bu zatlaryň hemmesini sen gysynma diýipdir. Ana, baryp Käbä baryp dogrudanam dileg edip başlady. Abdulmuttalip şo bilenem özünden özi Ýarym uky, ýarym bedar wagtynda Hezreti Aminaga dürli-dürli zatlar görünip başlady gözüne. Indi bärisi ýalana däl kitapdagy bar zat, belkim käbir adamlar ynanmaslygy mümkin, ynanmaslyk ha nätdiň muny diýip, ertege aýladyň yzyny diýişleri mümkin, ertege bolup gitdi munuň yzy diýip. Erteki däl. Äsiýe enemiz, Äsiýe enemiz. Kimdi o? Äsiýe enemiz Firawnyň aýaly. Äsiýe enemiz, Bibi Merýem enemiziň ikisiniň ruhy geldi. Ikisiniň ruhy geldi Ämine enemiziň ýanyna köňüllik bermek üçin, hawa, göbek enesi bolmak üçin. Şöyle diýelim, göbek enesi bolmak üçin ýanyna geldiler. Bibi Asiýa bilen Bibi Merýem göbek enesi bolmak üçin. Hawa. Bir zatdan kyýamat kaýym bolsa şu zat hemmemize nesip etgeý. Jany çykan wagtymyzdan, jan çykan wagtymyzdan barçamyza Allaň özi nesip etgeý. Imanly bendeni, emeli salyhy köp bolan adamyň jan çykmaklygy aňsatja boljak eken, Allatagala bir süýji zatlary görkezmeklik bilen. Bolmasa, bolmasa jan çykyş şu dereje agyr, şu dereje agyr hiç kim çydap biljek däl. Ýöne bir gowy zady görkezjek, bir gowy zady görkezjek, şuňa güýmenip janyň çykyp gidenini adam bilmejek eken. Şu halat şu ýagdaý hemmemize nesip etsin. Birden Emine enemiz bir guş gördi. Bir guş gördi birden. Guş howa reňkinde, howa reňkinde. Reňksiz da, bu hrustalny. Ha? Şüşe sypat. Guş gördi. O. Bir mahal guşlardanam ses geldi. Bulam özüni nemenem Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Abdumannaf diýip dädesi bar ha, atalaryndan biri ha, Abdumannaf. Ha? Emine emine enemiziň atalaryndan biri Abdumannaf. Abdumannafyň gyzlaryna meňzeş suratda gyzlarym göründi diýe. Ses berdi diýe, bizden gorkma, biz Adyn jennetinden geldik diýip aýdýar diýe. Biz Adyn jennetinden geldik diýip aýdýar. Hop. Şo bilen, şo şo güýmençler bilen birden Hiç zatdan hiç zat, hiç ýerinde agyry ýok, zat ýok. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünýä geldi. Hiç ýerinde agyry ýok, zat ýok. Derrew bir hyzmatda ýören bir goňşusy bar eken. Bir goňşusy bar eken hyzmatda ýören. Ýaňky pahyr gaýçy getirip ýör, göwekini kesmeli diýip. Göwek kesilen. Beh diýipdir haýran. Adamyň köpüsi e şu adam 100 göterim bolsa şonu bir 80 göterimi näme isleýär? Nämesi bolanyny görmek üçin. Hı? Ogulmy, gyzmy diýip. Ha? Pygamberimizi görkezen mugjyzalaryndan biri iki butuny bir ýere getiripdir. Iki aýagyny ýapypdyr. Öwret jaýyny görkezmändir. Ýaňky şo goňşy heleý görjek-dä. Pygamber maňa aňryk bärik aýlanan bolup, pygamber-de aňryk bärik aýlanan bolup, ýüzi bilen ýere düşüpdir. O diýdigi näme? Sejde etdi. Bir ses çykdy agzyndan täze dogulan bäbeklere meňzemeýän ses. Täze dogulan bäbeklere hemmesi iňe iňe diýedämi? Ha? Allah Taalanyň 3000 sany ady bar diýýär. Allah Taalanyň 3000 sany, 3000. Bu bizi bilýän 99 däl. 3000 sany. Şona içlerinden ýazyp bolmaýan, ýazyp bolmaýan käbir atlary bar diýýär. Ýaz, ýazyp depdere ýazyp bolmaýar. Şolardan biri çaganyň sesi. Eý Alla diýen eken şo. Iňňäk iňňäk diýse ýazyp bolmaýar näme? Iňňäkmi näme ýazyp bolmaýar ahyr. Hemme dilde türkmenmi, kazakmy, kyrgyzmy, ýaponmy kim bolsa bolsun hemmesi bir dilde çagylar. Eý Allah diýe. Kesel adam. Kesel bir ýeri agrysa näme diýe? Ih diýemi? Eý Allah diýen eken. Ýazyp bolmaýar ýöne. Näme diýip ýazjak ony? Hä. Ana Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýere garady, gymyldan boldy-da ýere garady, ýatdy. Emine enemizem derrew aljak muny, pahyr nemetdimi agzyna nemet galmasyn diýse, başgaça ses geldi. Ummati diýen eken. Allah. Fasih dil bilen ummati diýipdir. Täze doglan ummati diýipdir. Yzyndanam keleme aýtyp, La ilahe illallah, yzyndan keleme aýtyp, ha? Şoňa meňzäp dur. Şoňa meňzäp dur. Gulak assa. Görkezen mujizelerinden Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi mübarek. Näme üçin biziňkiler hüýdi aýdýar çaga? Çaga näme üçin hüýdi aýdýar? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis eşiden olar. Köne daýzalar hüýdi aýdýar. Indi häzir ýitip gitdi-de, ha? Häzir hüýdiden diňe Allahsy galdy. Allah, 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 Allah boldy, başga zat galmady. Şonusynam şükür. Näme üçin? Näme üçin diýse, haýsy bir çaga doglan wagtynda birinji aýdan sözi Allah bolsa, Hemmemize nesip etgeý öljek wagtyndam iň soňky sözi Alla bolsa. Ikisini arasynda eden günalary geçirilendir. Ylaýym biziň günamyzam geçirilsin. Soňky sözümiz la ilahe illallah bolgaý. Ha. Ana Ana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ha, ummatym diýdi, ýuwulan eken, ýuwulan, göbegi kesilen, iki butuny birleşdirdi. Ýaňkam girip hyzmat edip duran aýalam haýran başga çagalara meňzänok. Oh. Özüm Arapyň özüni milletini görseňiz ine telewizorda görüp ýörüňiz köpüňiz ine haja baran ha birazjyk biraz gyzyl tenlimi biraz gararakmy ha ha gawa gyzyl tenlimi nämemi ha ýaňky aýal görüpdir Bizde nar diýeli, ha? Bizde nar, nary bar eken diýip. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oňurgasynyň soňunda, oňurgasynyň iň başynda, oňurga gutaran ýerinde, ha? Iki kebzeň arasynda bir haly meňi bar eken. Bizde derrew halwaý, narwaý diýip goýaýalydy ony. Pygamberimiz goýmapdyr halwaý, narwaý diýip. Ha? Meňi bar eken. O. Şoňa gözi düşüpdir derrew. Be. Özünden özü şonuň hormatyna, şoňa gözi düşende hormatyna ýüzi appak bolupdyr. Girende ýaňky ýaly bugdaý reňkli girdi. Appak aýal çykyp dur diýe. Appak aýal başgalaryny girizenoklar. Bu çykdy. Bu, bu haçan giripdi diýip agyrkylar. Bu haçan girdi ga diýip. O giren şu aýal şo. Ýöne ýüzi agaryp çykypdyr. Allah. Pygamberimiz görkezen möjüzelerinden. Ha. Gören aýalyň ýüzi agardy diýýär. Ana, şeýdip, ana Abdulmuttalip dileg edip edip, eý men ýene bir habaryny alaýyn, gelin nemede oturmasyn, gelin gorkup oturan bolmasyn diýip gelse, giç galypdyr o. Abdulmuttalip gelse adamlar üýşüp dur. Hawa, gaçyň-a, gaçyň, gaçyň-a, gaçyň. Hawa. Hawa. Girjek. Içeriden ses geldi diýe. Girizmäň hiç kimi diýip. Ey sen kimi girizmejek bolýaň diýip, gylyçyna elini uzatyp. Hawa, sen kimi girizmejek bolýaň diýip. Hawa. Giripdir bu. Bir ädim atypdyr içeri, bir ädim atypdyr ýöne. Içeriden daýaw bir perişde da o. Daýaw bir adam du diýe. Mundanam daýawrak, gylyçly. Hawa, gylyjyny çykarypdyr olam. Olam gylyjyny çykarypdyr. Abdulmuttalip gylyjyny ýapyşdyrdy. Bu çykardy gylyjyny. Iterip goýberipdir. Abdulmuttalip. uçup daşara çykypdyr. Ana Hezreti Ämine enemiz içeriden özi çykan, hawa, atam jan diýipdir, gaharyň gelmesin diýipdir. Ýaňy gelen ýenem geldi diýipdir. Ýaňy gelen ýenem geldi diýipdir. O. Häzir perişdeler görüp bolsun, şoňa çy hiç kime görkezme diýip aýdyp gitdi diýipdir. Häzirçe perişdeler görüp bolsun, salamlaşyp bolsun, şoňa çy hiç kime görkezme diýip aýtdy diýipdir. Ýöne hemme zady ýerme-ýer diýipdir. Indi begenjinden perişdeler bilen hem habarly ekeni bizi akdyk diýip, içine sygman aýtjak. Kim aýtsamka diýip, bolýa-bolýa diýip giden birinji dogry geleni aýtjak. Biziň diýip tutulyp galypdyr. Ýok aňyrsyny aýtyp bilen biziň biziň ýok. Tutulyp tutulyp galypdyr. Kimde bolan bu? Haýsy pygamberde boldy? Üç gün lal bolarsyň diýip. Ana. Ana. Zekeriýa aleyhisselamam ahyr menden indi perzent bolmaýar ahyr diýdi. Senden perzent bolmaklygyna subut üç gün lal bolarsyň diýdi. Abdulmuttalibem gepläp bilmän galdy. Men agtygym diýjek biziň ýok. 3-4 gezek şeýtdi, bir 2-3 adam aýtjak boldy. Düşündi. Hä, muny aýtmak bolmaýan eken diýdi. Hä, muny aýtmak bolmaýan, bu bu üýtgeşik bir çaga diýdi. Ha. Ana şeýdip gutaraýaly nesip etse inşallah yzyny yzyny ertir aýdarys Huda buýursa, Huda buýursa. Hawa. Wagtyňyzy alan bolsam bagyşlaň. Hawa. Jumanyň hormatyna Ýaňy okadyk Innallahu we melaiketehu yusalluna alen nebi diýdik. Okulan aýatyň hormatyna gelen ädim atyp gelen yhlasymyzyň hormatyna Allah Taala ýurdumyzy, watanymyzy asuda edip, bela-beterlerden gorap, Prezidentimiziň halkymyz üçin edip ýören aladaly işlerini rywaç edip, Prezidentimiziň özünem janyny sag, başyny dik edip, hemişe şuň ýaly ilimiz, ýurtumyz üçin bähbitli işlerini edip ýörmek nesip etsin. Ýeneki jumalara Allah Taala hemmemiz bilen jan saglyk, wagt hoşçulykda ýetirsin. Hiç haçan näçemka diýen sözi aýtdyrmasyn. Ýaňy aýdyşymyz ýaly, ine täze ýylymyzam girdi. Täze ýylda Hudaý Taala täze ýylda dilegimiz kabul bolýan ýyl bolsun. Kim kesel bolýan bolsa, dermanyny tapýan ýyl bolsun. Öýlenip bilmän ýörenler özüni jübtüne ýetýän ýyl bolsun. Kimiň karzy bolsa, karzyndan gutulýan ýyl bolsun. Kim jaý sorap ýören bolsa, kim maşyn sorap ýören bolsa, onam alýan ýyly bolsun. Perzentimizem bir akylly, huşly, ilimli, idrakly edip, bagtly, saadetli edip, insapa gelýän ýyly bolsun. Eý Huda beýik Perwerdigär alem, halkymyzy eşretli durmuşda, bagtyýarly ýurtda o hemişelik prezidentimiz bolup öňümizde ýörüp, öňümizde ýörüp Jumamyzdan wagyzla aýrylmagaý. Mesjitlerimizden azanam kemilmegeý. Iki dünýämizi abatçylygyny Allatagalaň özi bergeý. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Ummaty Muhammetni günasyny Allaň özi bagyşlasyn. Hany prezidentimize, halkymyza bir dileg. Alhamdulillah Rabbil alemin vel akıbeti lil muttakin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ashabu ecmain. Ey Perverdigara şu okunmuş Kur'an-ı Kerim ayetlerinden okuyacak Cuma namazından edilen ve nasihatlerden hasıl olan sevapları evveli Hazreti Muhammed Mustafa geçen cemil peygamberlerin ruhlarına.